30 müň manat pul baýragy we Türkiýe döwletine gezelenç wizasynyň resminamalaryny taýynlap bermek bäş adama-da mugtdyr. Täze ýylyňyza hormatly watandaşlar sowgatdyr. Wideony doly görüň. Millet Essalamu Aleýkum. Hemmäňiziň agşamyňyz haýyrly bolsun. Bilşiňiz ýaly Kerwen Syýahat bäş aýdyr halkymyza hyzmat berip otyr we 81 müň podpisçige bardy. Şuňa mynasybetli we Täze ýyl baýramçylygyna watandaşlarymyza sowgat diýip kiçiräjik konkurs geçirýäris. Konkursyň şertleri. Ýorumlarda şu wideonyň aşagyna ikije sany dostuňy bellemeli, laýk, repost etmeli we Türkmenistany wasp etjek owadan sözler bilen ýekeje söz ýa-da iki sany söz goýup geçip gitmeli. Baýraklar iki sany adama 10 müň manatdan sowgat. Ondan soňky 5 sany Raýatlara 2000 manatdan sowgat. 5 sanam Türkiýe döwletine gezelenç wizasy üçin resminamalaryň mugt taýynlap berdi. Bu şansy elden gidirmäň. Geljek aýyň 15-ni nesip bolsa prýamoý efirde jemleýäs. Janyňyz sag bolsun, laýk, repost hemme bilen paýlaşyň. Ýene bir zat aýdaýyn. Şu wagta 81800 podpisçik, 90 müňe barýar-a, ýene-de goşmaça bir sany iPhone sowgat berýäs. iPhone 17 sowgat berýäs. Janyňyz sag bolsun. Konkursdaky baýraklar 100 müň manatdan kändir. 5 sany Türkiýe döwletine resminama düzetip berýäs. Salam millet, gowumy ýagdaýlaryňyz? Hemmäňiziň jumaňyz mübärek bolsun, haýyrly jumalar dileýän. Bu gün hem hepdäniň juma güni, aýyň hem 21-i, 11-nji aýyň 21-i. 4 sany Russiýa gezelenç wizalarymyz, uzyn wagtlaýyn, gysga wagtlaýyn turist gezelenç wizalarymyz, syýahat wizalarymyz çykandyr. Raýatlaryň atlaryny aýtjak, bize jaň edip wizalaryňyzy alyp bilýäňiz. Ataşowa Aýlar, nesip etsin. Gurtçaýewa Gymmat nesip etsin. Babaýewa Agamyrat nesip etsin. Kosaýewa Jemal nesip etsin. Ine bu gymmat dostum, atam özüň töle garyp etmesinler diýer, şon ýaly wizalaryňyzy gelip alyň hemmäňiz. Janyňyz sag bolsun, ynam size netije bilen laýk, repost, konkurs dowam edip otyr. Hökman suratda siz hem goşulyşyp bilýäňiz. Ýaklaşyk obşi Konkursdaky baýraklar 100 müň manatdan kändir. 5 sany Türkiýe döwletine resminama düzetip berýäs. Birem bir sany 90 müňe 100 müňe baran ýagdaýynda öz podpisçik sanymyz bir sany iPhone bardyr 17 we hasaplap görende 30 müň adam pul bardyr. Obşy goşanda 100 müň manatdan gowrak pul baýraklarymyz bar. Janyňyz sag bolsun. Laýk, repost hemme bilen paýlaşyň. Kerwen Syýahat halkyň hyzmatynda. Essalamu aleýkum gowmy ýagdaýlaryňyz armagny otyrsyňyzmy sag aman bu gün aýyň on dokuzy on birinji aýyň on dokuzy çarşenbe güni bu günem ine nesip edenden bäş sany türkiýä wizalaryny aldyk eýelerine nesip etsin ine Mähri haýyrly görüp sag aman ine ikamet turist wizalary gezelenç wizalary bilen gitmek isleseňiz hökman surata ýöne aýtjak boljagyň barmy senem sag bol. Ýaşuly ine, Berdimyrat aga diňe tortly gelýärler. Süýji dilegler, süýji arzuwlar. Ýakymly adamlar üçin ýakymly tort. Aý sag bol. Aý maşallah. Gylamyň ikinji ogly. Ýaşuly ine, bu ýaşulyny hem görmedik ýok. Magtymguly ada. Hawa. Magtymguly aga. Munyňam salam bar. Baýram kaka, ikamet tizde. Haýyrly gör. Aýtjak boljagyň barmy? Sag bol Taňrykalyn. Allah'a emanet olun. Gowşak, jigimiziňem ine Turist gezelenç wizalary. Daşary ýurtlara gezelenç, turist bolup maksatlar bilen gitmek isleseňiz bize ýüz tutup bilýäňiz. Ynam size netije bizden. Biz siziň ýanyňyzda. Janyňyz sag. 300 adama mugtdyr. Pul alamyzok. 361-e zyýarat etjek bolsaňyz Aşgabatdan. Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Eziz adamlar, hanymlar, jenaplar. Ine bilşiňiz ýaly biz ýurduň içinde watandaşlarymyz üçin uly bir tur gurnadyk. Ýagny derweze gapysy. Indiki turumyz Üns berip diňläň, gaçyrmaň. Bu şansy diňe Kerwen Syýahatda görersiňiz. Geljek aýyň ýedisi hepdäň bazar güni. Altysy güni Türkmen Aşgabatdan 5 welaýatdan gelip goşulyşyp bilýäňiz. 30 adama mugtdyr. Pul alamyzok. 361-e zyýarat etjek bolsaňyz Aşgabatdan poýuz bilen 6-njy gün gidip, birinji gün yzyňyza aýlanyp gelýäňiz. Iýjegiňiz, içjegiňiz, garşylama, 361-e zyýarat etdirme, o ýerde böljek aýatlara, töwirlere, sadakalara bileje goşulyşyp dileg edip, ýurdumyzdaky milli ýadygärliklerimizi zyýarat etmek isleseňiz, kerwen syýahat bilen galyp, 30 adama çenli alyp bilýäs. Geljek aýyň altysy güni poýezdlere biletleriňizi alýas. Bize jaň ediň. Biziň nomerlerimiz profilde bar. Adyňyzy ýazdyryň we pasport kopiýalaryňyzy getirip gidiň. 30 adamdan aňyrsynyň tölegi 600 manatdyr. 30 adama çenli mugtdyr. Bu biziň täze açylyşymyza görä ýurdumyzyň içindäki ýadygärliklerimize aýda bir ýere milli ýadygärliklerimiz bolsun, başga gezelenç ýerlerimiz bolsun, Köýtendag bolsun, Köndürgenç bolsun, Ybraýym Edem, Aşyk Aýdyň pirlerimiz bolsun, Ak işan jamy bolsun. Şolara zyýarat ýerlerimizi aýda bir gezek 10 adam, 20 adam, 30 adama çenli mugt etip berýäris. Like, repost. Biz halkymyz bilen hemişe ýanyndadyrys. Allajan hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biz üçin döretip beren şun ýaly peýdaly zatlar üçin Taňryýalkasyn aýtýas, il-ýurt işinde-de elmydama üstünlikler bilen başymyzdan eksik etmesin. Janyňyz sag bolsun. Biz siziň ýanyňyzda hormatly watandaşlar. Sag boluň. Like, repost hemme bilen paýlaşyň.